Assalamu alaykum mehriban doganlar. Hemmäňizi hoş gördük. Bir näçe günden bar kolap görüşmek mekan tersokan bir artistimiz var bizim. Mekan Bekmuradow. Haçan jaň edýän amman toýda diýäsiz şo bir kolun gören bolmagyňyz mümkin şo jaz waýny. Aw degişmiş üçin çykardy diýän bolmagyňyz mümkin ýöne aslında hakykat oladyr sereçki. Şo jaň edy oturýan adam maşyna oturýardy. Şoňa seredadyr. Diňe allaýar o bolo. Kudoga maýdym durmuşa maýdym bol oglanyň. Mekan sen näli? Allaýar taşmady. Mekan bir estilýän sesim. Mekan. Şurada adam maşin oturuyor şu an. Yürü görülsene. Hatta üzerinde şu koy. Ama toyda diye araba bunu. Nereye şu koy? Ben şimdi anlayan hey. Hey ben bana dinle. Bolyama dostum ben dinle. Ne diyeceğim? Hey. 300 dolar. Oğlanlar toyda nereden gepmesi? Yazık olmuyor o. Ne diyeceğim? Короче, Allah'ım o men o. Ne ettin onu? Ay ne o prosto. Ne? Mena öldüm barcak Oyna aparat mı maşin pahalı. Ne diyeceğim? Ya he barcak kol batırdım. Nirik barcak. Aynı toyun. Gelin sana Allah buradan nirik barcak sen. Toy var hakikam. O. Onun ögünden anamdan bağırlaydı batır. Assalamu alaykum. Bize tomaş edýän eziz adamlar. Gymmatly wagtyňyzy bir ýana aýryp bizim okuyup gepleşigimize tomaş edýäňiz üçin biz size şäksiz sag bolsun aýdýas. Giň mümkinçilikler döredýär. Eziz arkadaşymyzyň jany sag bolsun, belent baş aman bolsun. Türkmenistan döwletimiz güllä bessin. Elbetde bizim esasy maksadymyz okuyuply insanlary biz siz bilen tanıştyrmak bolup durýar. Okuyup gepleşiginiň asyl manysy. Okuyuply demez, awa bugünkü mehmanymyz Mekan Alpoko demediki. Ebne köp zaman namkym. Mekan Tersokan ýene Bekmuradow diýen. Nakym godarim kep. Mekan Bekmuradow. Elbetde bugünkü okuyup gepleşigimiziň mehmany. Namkym. Bir munçuk tanıştyraýyn onu. Rup köstünümni ýarçynat masno. Yo, dur bir munçuk. Oýry truttyny. Bir munçuk tanıştyraýyn. Rumnyrym nýany synat. Mekan Bekmuradow. Nakym godarim kep. Bir munçuk garaş. Ruptynym şarak. Mekan Bekmuradowyň okuýy bilen bir munçuk garaş indi. Bale. Mekan Bekmuradowyň okuýy bilen tanıştyrandygda islenip bir sözü, islenip bir sözlemi ýa-da aýdym setirleri, goşky setirler farky ýok. Islenlik setirleri tersligine, äkeňi bilen, lawzy bilen elbetde tersligine aýtmak okuýy elbetde Mekan janyna jemlenen Allah tarapyn awa tebiň zekini we okuýy we Mekan jan janyň sag bolsun. Ondan başga da Mekan jan artistçilik bilen meşgullanýar. Şol sanna awa toy alp barjylygyny edýär, dawara şäher alp barjylygyny elbetde ýöredýär. Mekan jan näet betişýär. Ay yetişip bolýar. Yetişip bolýar diýär. Yetişip bermeli. Onda Mekan jan näder bir has gepleşigimiz gyzykly dowam ederýäli. Tuwaşdan men näder goşky setirlerini aýdyn. Şo goşky setirlerini lawzy bilen, äheňi bilen tersligine, şo sözler tersligine aýtmagyň bilen sen tomaşaçylary öz okuýum görkezmäň seni haýyş edýär. Sen okur goşky aýdym men şo tersine urup, sen kel aýtyp berýin. Goşky. Kurwanlar eziz funkşeýler bir setirler bar. Radanna brok, nubowda da kereli strip reler tap. Sen söýdüm, söýüp bir gezbeý geldim. Ines medios pyös rıpzek mit gelýär. Sen söýdüm has giýinedi bu dünýä. Ines medios sag iýdeňi kupmaýnyt. Öz ýeňles gylygyma gazaply boldum. Ze seliňe amgalyk alpadak mudlop. Öz durmuş ornumy inni düşünýär. Ze şomrodamynro ibni näýnişit. Adamlara has anamly garadym. Aranmada sag almany madarak. Yeňiş bilen tamam bolly gözlegim. Şeňe inelip mamat mudlop mireldek. Kıyın pursodum medet berdi kalbyma. Nyk madasrup kenge drep amablak. Jadylyda senin insan gözleriň. Öyle daşlat mines nasmiň mireldek. Kim men jogap tapman şu günler için? Miknem pagoşnabmon erelne güşneç. Sen söýüp kimdigimi bildim men. Ines pyös iňigigip mitlipnem. Yeňil gopdum başyňdaky öýme dek. Liňe mutkop katmaşat ýemýeket. Diýdim ejiz, bu dünýede söýmedik. Midyat wece ubedeýnut kidemiýos. Sen söýüp göz ýetirdim bir zada. Ines pyös dök midrete ýere badaw. Kıyınçılık yok.
ecilik bar dünyada. Kılıçını koy, kildice ap edeyn üt. Hay mekan. Canın sağ olsun. Sağ ol. Indi mehriban adamlar adır şu günkü ajaýyp gepleşigimizde, ýagny Truwaşdan okuyup gepleşiginiň ilkinji sanlaryndan bäri elbetde size tomuş etmäge mümkinçilik döredýän, agyr hyzmaty ýerine ýetirýän meşhur Next Pictures studio elbetde size üýtgeşik bir ýokary derejede öten tehnologiýa enjamlary bilen elbetde ýadga geçiren Next Pictures köp sag bolsun aýdýas. Häzir şu ýerdene Ataşan var, Şatçan var, Rahat Annaýew meşhur fotografymyz var. Rahatdan bir sözleri aýtjak diýdi saňa bolyn. Rahatmy. Başararsyňmy? Ay, hani aýdyp görsen? Rahat islenip bir sözü tersine utlayan ekanjan ýaňam tanıştırdım. Ýene daýdaýyn. Islenip bir söz aýt. Ortsaydayn. Ortsaytda oturupman, sayt. Men şu nöýden çykyp işe gittim. Nemni guş ne diýip öküç eşim ittik. Başka? Aýdedim ýok taňa. Ya mizes koýaňa. Next Pictures. Scan Sreçki. Tuğalama. Emele ut. Mekanjanynny özüň barada, ýagny sunwata girişmeň barada, şolar sana ýeten üstünlükleň bardyr. Şolar barada giňişleýin gurrun vermeň senden haýyş edýäs. Belki tomaşaçylarymyz düşünem, ýagny men düşünem gadakly. Gysga saýtsam neme? 1992-nji ýylda iýun aýynyň 3-üne bayram aly etrap Hanygalar geňeşligine doňuldum. Ondan soň owa mektebinde 20-nji mektepde okudum. 6-njy synpdan soň Şahatlyk şäherçesinde internatda ýöreteleşdirilen vilayet mektebi bar. Hawa şonu okum tamamladım. Ondan soň 2010-2015-nji ýyllarda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny tamamladım. Ondan soňra Mariýanyň Kemin adynyň Döwlet Drama Teatryna artist wezipesinde zähmet çekdim. Tuğalama. Mekanjan bir istenlik obrazda, istenlik bir keşpi sana ananylan ýagdaýynda ýeňil düşýän ýa-da agyr düşýän keşpler bolýar. Hawa. Saňynny şeyler bir soraw wa ýeňil düşýän keşpler haýsylar? Ýagny aýtjak bolýanym. Aha. Ýaş adamyň ýagny ýaş oglanyň bir söýüp beren oglanyň keşpi ýeňil düşýärmi ýa-da ulrak bir ýagny gahrymannymyz bar da, teatr bolanyny eýem gahrmanlar zatlar hökman gözüňe gelýär. Desanlardan oýnalýar. Hawa desanlardan oýnalýar. Arkadamyzyň bir näçe kitaplaryndan, tymsallaryndan, kyssalaryndan bir näçe spektakllar çepe ola dediğiniz yola koyýaňyz dogrymy sahnalaşdyrýaňyz. Indi şolarda aňsat düşýän haýsy we kyn düşýän haýsy? Aňsat düşýäni nemede rahatsan. Ile söýgü barada ýaş bolup ine söýüşüp oýnamaly bolýar. Komediyni, gülkülü, ana ol aňsat düşýär. Ýöne kyn düşýäni ine desanlardan oýnamaly bolýar. Zöhre Tahir ya Yusuf Düleyha, ana olary keşplerini canlandırdım. Kıyın düşüyor, onunla da şu köprek okumalı, köprek halifalarla, halifa şehirlik mektebini nazarda tutup işlemeli oluyor. Ondan şu döwre gavat gelýän kitaplar köp okumalı oluyor. Şonu açık kıyın düşüyor. Ýöne şonu başarsan özüň üçin gowy. Özüň üçin, öz işiň üçin kämilleşdirmeli şu. Hem özüňe gowuşal. Doğru. Mekanny aýtjak bolýanym, siz ýani Mariýanyň Kemin adyna Döwlet Drama Teatryna artist wezipesinde zähmet çekýän şeýlermi? Hawa. Halkymyza hyzmat edýäňiz, arkadamyzyň siýasatyna elbetde öz başaranyňyzy, sunwatymyza goşandyňyz, goşýaňyz belli bir derejede. Indi ondan daşary toý bayramlarymyz bar, döwlet şäherlerimiz bar. Indi tapawdy näli, artistçilik näli, alpbarjylygyň ikisiniň tapawdy nähili? Indi toýlarda da çykyş edýäňiz. Hawa. Toýda çykyş edemezde gaty erkin. Erkin alyp barýan özüňi gowy da näme diýjem bilemem. Ýöne häzir teatrda, sahnada oýnasaň näçe adam göni ýaýlymda görüp otur. Onuň şonu oýnaýan rol Toýda panoramamy? Ya, toýda da gowy. Toýun şowkunda goşup bolýar. Ýöne sahnada saňa berilen näme wara, keşpe wara, şondan çykmak bolanyk. Şoňa wara alyp barmaly bolýar. Toýdan açyk sahna kynrak. Sahna. Yani teatrda, sahnada çykyş etmek kıyın bolýar, dogrymy? Toýda çykyş edenden. Hawa, ýöne ikisinde çykyş edende de şo keş bilemden özüm lezzet alýar. Bu bolýar. Doğru. Indi lezzet alyp oýnasaň bir hili hyjulma. Ondan da şaram bir gyska öwürmli, ýagny gülkül degişmeli, nemeleňiz ýazgylaňyz bar. Hawa. Çykyşlaňyz bar, ýagny türkçe bilen bile. Hawa.
Şeylemi. Olardan da şaram ona wagtyňyz ba, şeylemi. Tapman Wagt aýyp bolýar. bolýarmy? Ýok, bolsa tapman bolýar da. Öýüňe baraň wagtmy sen? Şo Kemine aýaly ýa-da şonu ýaly. Öýüm ihman bolan atmy köp bolýar. Oňa öýdäkleri düşündirmeler. Bugun nirde boldum. Mesela düşündirmek üçin näçe tanda aýtmalar, plan ýerde taýinlik gördük, plan studiýa bardyk, näme. Şol atlara hep ýaltan ýa-da seň adaşan fırsatlarym bolýar. Ýöne düşündirýär, planlaşýar, işleşýär. Maşgalarmy? Hawa. Näse saňa maşgalan bilen tanıştyran gitdi. Maşgalan barada Ejen aýtsam. kakan doganno. Ecem bar, kakam bar, Hudaýa şükür. Jigim ma ol daşary urdu nesip bolsa tamamlamaly. Geldim ma, bir gyýzagadym, bir oglum ma. Tuwalama. Allah ýaşlaryny zor etsin kanjam. Tamam. Howa omy? Howa. Nerede şu şu yaprak kaç servetler. Nerede şu wagt? Şu toyda. Taýda kanjam. Kösödüň adamlar şonu var ha, biz ýürüýteden ýala get. Ya. Diýmek Köz ägetçek bolama gele. Islenik kursunma da adamlarda bolýar da onu. Bir ýerden Sen enniň diýen ýaly. ennik kolku. Ennik kol paraya diýen ýaly. Boy gepleşiňiz başyndan men ýaňy wara ýürüýtden Next Picture studio bilen ýürüýtetdik şonu. Sen gurnan olaymasan. Yok ýürüýt. Ana men ýürüýte Bay barym. aslında studioda garaşsak diýdi. Men şoňa arkaýyn olan ýanky ýerde durdum da. Awa şoňa wara adamlar bilemok. Ýürüýte gurnadylar aw mekanyň hem habar wady diýmekler mümkin ýok. Aýt şu habaryň bar. Yok, men havarım. Moza men gün studioda garaşsa yarım saat öňünde. Toyun kän ýedirjek boldum men. Ayni pastyana başagy zat bilýärmi? Ya indi men şolar ýaly alam, ýa oğlan. Ya, gep olarlamakda ben. Men şu üçin garaşdyrdyň meni. Edilmek üçün bolunduram etmedim. Wagt geçýärdi. Ha, men şolar ýazmalyk berdi. Ya indikide. Oğlanlar toyundan alyp şu wagt gepleşik ýa-da otyr. Yani tipa indikide. Ya arlamakda prosto var. Murwa we Trawy Paryjmi? Hadi. Ön kat Paryj edýän. Paryj. Şu Fransa bolmagy mümkin. Şeýle gowy ýereken lezzet alýasa şu wagt. Mekanjanyny şeyler akbar sonra o ada aýdym setirlerine ýalňyşmasam sen şu heňi bilen tersine öwrýän diýip eşitdim. Edil öwrüň diňläp görem ok. Sen aýdymy heňi bilen Heňi bilen haw, öwrüp bolýar. Ýöne repden. Repdalle ýöne aýdymlar öwrüp bolýar, şeýlemi? Rep bolsa onu köpsüni düze gaýtyp bolanokda, onu tersine bolmak kynrap düşýär. Onda mekanjanylar islenip bir aýdymy şu äheňinde, şu heňinde, awa tersine sen hiňlenip sözleri ýöne tersine aýtmaly. Tersine aýdýan ýöne her setirden saklamaly bolýar. Men saklaýar. Bolýarmy? Bolýar. Ona gittik. Lek ebzizik ile şelrük zip emme hidan. Ebzizi ila canam mut emme hidan. Seni govur sevmem senme. İnesi vok memesrök nesngem natmışlıp irazen. İsa cepim koy, İsa cep koy. Lek ebzizi ile şelrük zip emme hidan. Lek ebzizi ya tanışkıda sakla. Ya eýan düşünükli mekan. Ya kelle de Lan hala sağ bolsun, yok düşünükli. fikirler sakran Ne dedi şeyler soralar var. Toyda yani çıkış edýän ha. Hava. Indi al sana toy anandylar. Sen eýem toy eýesiniň anamdar vekil hökmünde alyp barjy bolup sen toya bardın. Düşündüm. Toya bardın. Indi toya başlaýşyň näýdi? Aýdal sen toy mekana şeyler var. Aw ädim ätdiň girdin toy mekana. Onsoň Günen aýanky da bara gatnaşýan studiýa operatorlary bilen ýa-ki toy edýän bilen tanışdyrýan ýa-ki ýaşlar bar ada bir näçe mahabat sözlerini aýdylýa toy mekana girmäken. Soň giren soň uje neme? Toyda ýem gürläp süýgü setirleri bilen boýsunçlar bilen ýa-ki ýaşlara bagışlanyp galiberde de gelen mihmanlar salmaly, hormat etmeli, bereketli Türk masaçaklaryny aldy deserhana geçirýär. Soň senek bir ýa-ki mahmaly waz bagışlaryma bilen sağlaşyp gidiberýär. indi toyda. Yani bizim çıkış edip görsün, çıkış edip görsün. Şu toy alanda başlandan soňuna çenni iň kyn düşýän ýeri. Haýsy ýeri?
Sen için. Hasaplaşılan nerede yayın? Yok. Ya o ne diyen? Tak, niye kıyınış ya kan? Kıyınış ya nere? Ben fikrimse yok. Sen fikrin şu yok şey. Ne kıyınış ya nere ba? Mesela Aydan- şun gutlu olur, keyan varsa. Aha. Şun toyesi ölçüp kredi her sene ayratın gutlu çok bolya. O zaman biz neyse Aytma vakitleri onu ho, men ayttım den sana aytma onu. Ayttın mı? Ho. neyse O tayfın aytma sen. Indi misal üçün aydal sen Aha. toyesinin yani toya gatnaşan mihmanları Hava. söze çağırdın. Hava. Eşit otuyorlar yana gelen oklar. Şoyam şeyler ya. Yaman keyan öyle. Onda hem şunu aydal. Öyle edim şu kaptan da otuyorlar Hava. ama. Indi şu bileme öňden öwrenşilenmiş o hasamlar ne dip olýan bilemek da var. Kaptan da tüp bir yedekten çağır yanına. Gelen o aparatı täden gatıra gastrom goýur yanına. O bir daşarykly adamlar gideýdim kadip. Adam Türk geldiler wagtymyz Almanyň çäkdize berilen wagtymyz yerlikli sarf edelim wagt dip bir nemet başladyk. Kaptan stolan turyp geldiler. Bolýan Indi- ýani. Indi misal üçün aydalla sen söz berdin, söze çağırdın, doğru mu? Hava. Gutlap berin haýyş edýäň da sen toyda. Hava. Sen gutlap berin diýip haýyş edip çağırdın bolyn. Aydaly şolar gelen o, eşitdim. Şolar aralykda sen näme ulanýaň, nämäni özüňe peýdal hatap goýan. O taýda bir kere aýdyl ýa. Hawa. Eger gelmese şu yaşlara bolan owadan şahirler bilen goşuk tetirler bilen neme diýär? Yaşlara besap aýtyp berýär. Onsoň Adam yine çağırıp ondan gelmese wagt saklap bolan bir näçe mehman özüne otyna tans edesi gelýär. Şaltyrak gutlap tans edip şahtlanasy gelýär. Ondan ýak çağıran adamlar gelmese şolaň adından olar başa gaýrak, şular ýaly. Ondan yaşlar şolaň adından özü mutlu ýanna. ha geçik Geçik gidýän. Hawa. Şeýlemi? Hawa. Teatr diýilende mekan sen Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň uçurmy, bagtyar uçurum bolup tamamladyň da. Doğrum üstünlükli çykyşlaňam görýärdik. Elbetde. Ne aýtjak bolanym teatr sunwatynda sana nämeler kyn düşýär, ýani toy misalyna. Teatrda ýani hereket etmek, wezife ýerine ýetirmek. Wezife ýerine ýetirmek ine mysal üçin. Istenik bir keşfe häzir teatrda janlanyrmal, o da kyn düşýär. Hiç zaman fatdan. 2 ay, 3 ay ýanky keşfin üstüne işlenilýär. Ondan naşaran soň ýanky taýinlik döwründe halipalar motonu çağırýardy. Ha ýanky kerengeme gowdu bolyn medeniýetleşdirip gowunu de mana ideýalar da ýanky yerine gowdu bol şun ýaly wagt gördüm nähildi. Ona göre de. Adam koşmasa öýde ya işte boş wagtyň şoň üstünde köp işlesen bir hili öz bolşly öňküden haf gow bolup barýar da. Indi şeýler bir soraw var mekan. Teatr, komediýa, tragediýa, Hawa. drama. Üç şöyle bölünýär. Dogrymy? Hawa. Çykyşlaň sen üç şöyle bölünýär. Haýsam bolsa birinden. Ýani komediýa, drama, şeýlede tragediýa. Komediýa düşnükli. Gülkül sahnalar. Hawa. Ondan soň tragediýa düşnükli gynançly Gynançly. sahnalar. Dramada umumlukda. Hawa. Dogrymy? Drama umumlukda Hawa. bolýar. Indi sen mara şeýlere bir misal getirip ber maňa. Şu üçüsi gyska bir misalla, şu üçü hem bolsun şoň içinde. Yani şoň içinde drama da bolsun, komediýa da bolsun, tragediýa da bolsun. Maňa misal getirip ber. Isla gyska bir kissa bolýarmy, ýa şeýlere bir waka bolýarmy, şonu aýtdy, maňa şu üçüsi şo wakaň içinde jemlensin. Ýa-da gyska bolsun. Ya konuda ödeyin mağaz. Hani yor gözüme gelýär da. Goşkyň üstü bilen anor şonu ýerine etip berjek bolan. Bolan. Başlasana. Gazalymdan yollum, göýünden yollum. Farysymdan yollum, ağyndan yollum. Güller bir-birinden ajaýyp eje. Dogurjamy diýsem baryndan yollum. Mollum ruhsat etdi, ýolaýyň diýdi. Halanjy gülüňizi alaýyň diýdi. Ejeňize gowşuruň bu gülleri yetmese de ýene geläýiň diýdi. Bayram, meret, çar öýlerine gitdi. Gujogyň doluryp bir deste güllün. Eje anha menem mektepden çykyp şol bir gujok gülli ýanyňa geldim. Seretsene eje, güllere seret, senin halaýanyň terje bägüller. Goşku heme urannym ona maýdaýyn şahirçilik eden bolýan kägünler. Janym ejem gutly bolsun bayramyň. Minnetdarlyk üçin galma adara.
Diýdi de oglancık gül goýup gitdi. Göz ýaşyny damdyryp. Köne mazara. Şonda. Berekellah. Indi başı begençdi ya Allah. Hawa. Ne alaşan. Yani men sana şeyler akpır kömek edeyim na. Yani sorawma. Jogap almak üçin. Ina aydaly bir maskala. Bir howly. Howluda yani şu öýüň eýesi yani kakalar bolýan. Kakalar azıcık serhoş ýagdaýda öýüne geldi. Hawa. Serhoş ýagdaýda öýüne geldi. Öýnäklere yani serhoş adam eýem öýnäklere azar bermek bilen bolýar. Dogrymy? Hawa. Indi azar berýär öýnäklere, çağılara ýan ýollaşma şeyler bir azarlar berýär bolýan. Goňşusy üçin komediýa, öýnäkler üçin tragediýa, umumlukda bolýan adam drama. Şo dogrymy? Dogry. Dogry. Men şunu misal getirmedim. Edil o temadan pikirlerim var ama. Şeyleme. Ina aýtjak bolýanym dramaturg bolýar. Yazjy. Hawa, yazjy. Ssenariy ýazýar. Hawa. Ondan rejissor. Oyunu goýan. Oyunu goýan bolýar. Artistler çykyş edýär. Aktrisalarla bilen. Hawa, restoran berýän ýa-ki. Hawa. Oyunlaryny ýerine ýetirmeli. Tawşyryny ýerine ýetirýär, dogrymy? Indi şu ýerde iň wajyp zat teatr sahnasynda iň wajyp zat haýsysy? Yani dramaturgun işimi, rejissorun işimi ya da artistin işimi. Üçüsü. Üçüsülüğüne eýän biz bilýär ýöne esaslandyranda. Edil men düşünşim nemede? Ha şu dramaturg tarapyndan gow ýazylmasa olay hem restoran var. Restoran ütgödüň başgasy edibem goýup bilýär. Indi restoran bilen aktyorlar var. Ha restoran şola zadaşan berýär ha. Aktyor şonu ýerine ýetirmeli. Aktyor bagly. Aktyor var. Aktyor bagly. Dogry aýdýan. Aktyor var. Indi sebebi senin aktyor. Hawa. Dogrymy? Aktyor. Häzir men sana islenip bir temada, yani şu sen garaşmayan bir temanda men sana häzir tema okuyacak, yani bir mazmun okuyacak. Hawa. Şu mazmunda sen monolog bilýänmi näme bolýar? Hawa. Hiç gepletme. Hawa. Dogrymy? Sen bana islenip bir aýdýan, yani bir uğur mälim eder, şu barada gönümel säginmesiz monolog bilen dowam et. Ha, neme? Sen bir söz aýdýan, men sana uğurp durýan. Sen mazmunny aýtjan, sen monolog edip dowam et. Beyba. Ödemne şu günü öňde kamera, o da atlara yok mu kardeşim? Şu öňde kamera, elbette sen alýadyňa. Oğlum başka ýerler, bulan biler otuyor. Ýöne aýratyn. Sen alýada. Düşündüm. Ine şu kamera seredýän, arkaýyn monolog işleýän. Monolog belur 3 nokatda. Yani jemlenmeli lan. İşte drama ise komediýa tapa diyor. Farky ýok. O sen öýde kuýma bagly. Ine aýdaly Next Pictures Studio. Toylar alýar, şeyler daşyndan beýlek mahawat ýazgylar alýar. Umuman hyzmat edýär halkymyza. Oradan döwlet çaralaryny ýazga geçirýär, umuman başardygyndan halkymyza, döwletimize, ýurdumyza, elbetde arkadamyzyň ýöredýän siýasatyna hyzmat edýär. Hawa. Next Pictures. Indi şu Next Pictures 3 tane yani ýigidin birleşmesinde studio dowam edýär. Şatlyk, Ataş we Rahat. Şolaryň içinde şatlyk bilen Ataş yani video hyzmatyny ýerine ýetirýärler. Rahat Anaýew. Şeýleler Rahat Anaýew suratyny, yani şu studiýaň suratlyk yani ýazgylaryny ýerine ýetirýär. Hawa. Indi aýdaly Rahat öýünde ýatyr. Sen mi? Yok, Rahat Anaýew suratçy. Suratçy hawa. Rahat öýünde ýatyr. Şatlığım kaptanı otuyor. Yok, şatlygym öýünde, Ataşam öýde öýünde. Rahatyny öýünde ýatyrka ýatan ýerine pikir etdi. Ýöne şükür etdi. Ha, elbetde jo ýatan şükür etdi. Hawa. Onu pikir etdi. Ýanynda da 10 manat pulu var. Rahatyň ýany 10 manat pulu var. 10 manat pulu var. Aha. Indi şu 10 manat pul bilen hem garny doýmaly, hem çağalar bagyndan almaly, hem öz öýünden studiýasyna barmaly. Çağalar bagdan öýüne getirmeli. Elbetde. Hem garny doýurmaly. Elbetde. Hem studiýa barmaly. Elbetde. Şu 10 manat bilen. Elbetde. Indi şu 10 manaty, yani 3 tane işe paýlamaly we monolog döremäli.
Görkez okuyuňy. Monolog. Wagty durbalar. Toy var. Bol. Durun benim toyda şu. Tak. Rahat plani öýünden çykdy diýip alaýynmyş onu ya. Men Sen öz meselen, öz okuyuň. Yani obraz bilen aýtmaly. Sen rahatyny bir çykıp gitmesi. Yani monolog dowam etdi, başlady. Men saat 5-6 minutda öýden çykdym. Yanımda da 10 manat pulum vardı. Şäheriň ortasynda ýerleşýän çağalar bagынан almak üçin 10 birlik awtobusa minip çağalar bagına gitdim. Hem de çağalarımı aldım da ýanky gelen awtobusuma durulgada garaşdym da çağalarımı ödeýme getirdim. Indi men jüýümdäki pulu seredip görsem ýanymda 9 manat pulum bardy. Hem açykýan hem wagtymda studiýa iş ýerime barmady. Men bolsa çağalary öýe düşürenimden soň ýol ur gidip barýakam. 2 tane boğulgaýma galdym. 2 tane boğulgaýmamy iýdim de taksi saklamak üçin, studiýa gitmek üçin ýöretip taksi sakladym. Taksi saklanymda haýsy studiýa barmalygyny men taksise aýtdym. Olam barıp eltdi. Menem taksise pulum bermek üçin studiýanyň öňüne düşüp puluma seretsem 4 manat pulum bardy. Taksise berdim de jüýüme 2 manat pulumy saldym da studiýa gitdim. 2 manatdan pul aldın. Awa. Ondan soň Rahat Şarif bilen Mekan Bekmurat. Men toydo, awa. Sen toydo. Nabarot 2 manat artdy men. Artdym. Marozdan hem iýäň hem isleýän ýakkan. Edin ha meze. Daja 8 manat bilenem çykyp bolýan eken. Indi etjut. Etjut. Sessiz hereket. Sessiz hareket diýmek, ýagny etjut diýmek, sessiz hareket diýmek. Mähriban tomaşaçylar. Inader Mekan Bekmuratyň etjutyny näl bir etjut ýerine ýetirmek okuýuny siz bilen paýlaşmak isleýän hiç ýyl taýýarlyk ýok. Doğrudan Mekan. Taýýarlyk ýokdy, ýaňa mördüm. Taýýarlyk ýok. Indi ýöne biziň şu ýerde ýaly oturan ýerimizde etjuty, ýagny ýerine ýetirme mümkinçilik ýok, doğrudanmy? Şoň şunda baglyk ýer, erklik ýer, Murwa etrawynda biz ýadga oturýarys okuyup bepleşiginiň bir sanyny. Ana şo gara geçýärsäler ýadga däl mümkin bolsa. Başdyny. Awa men bärde söz bilen beýan edeýin gysgaça bir manysyny düşündirin. Sen şoňa gara bir näçe etjutlar ýerine ýetiripler. Düşündüm. Başardın da. Düşündüm. Başdyny. Böyle yer. Mekan Bekmurat taýýar, ýagny häzir etjut. Sessiz hareket. Men aýdýan, ýagny berýän manymy, aýtýan manymy Mekan Bekmurat şonu sessiz görnüşinde men sözleýişim ýaly tomaşaçylara ýetirmeli. Okuýuny görkezmeli. Mekan taýýarmy? Taýýarmy? Taýýar. Onda ýazgy dowam edýän Mekan bilen. Mekan sen şu an kum gözleýän. Kum gözleýän. Aw. Gözläp başladyň eýän. Sen kum gözläp başladyň şu an. Öňkü döwre gitýär. Sen kum gözleýän. Kum gözleýän. Bir ýerde gadylan. Gadylyp gömülen. Aýdaly ýarym metr şeýlere aşarakda. Hawa. Kum gözleýän. Kum tapylanok. Ýene gözleýän. Ondan soň sen kumu tapdyň. Tapdyň kumy. Degenniň. Ve edip şu ýerde şo kumy näme sarp etdiň? Şonu görkezdim. Başladyk.
Mekancan sağ olsun. Hacaz üstüme hapaladın öýden. Indi mekan keşfe girmek. Yani obraz demek yani keşf demek gün manysy ýöne umuman biz keşf diýip alýarsa. Hawa. Doğrudan men nädir obraz diýäli. Sen nädir obraza girmeli. Sen söýýän ýigit. Aşk gitti. Aşk ýigit sen hawa, sen aşk ýigit. Sen duşuşa bardyň. Bellenen wagty, bellenen ýerde sen duşuşykda. Ýöne söýgüliňe garaşyp oturýarsyň bolyn. Gelmeli wagtyndan 10 minut geçti. Sen keypin atça. Gelen ok. 20 minut geçti. Sen keypin atça gelen ok. 30 minut geçti. Garaz 1 saat 25 minut sen söýgüliňe garaşdyňda ýyzyňa gaýtdyň, jaň etdiň, jaňa malan ok. Bah. Indi ýyzyňa gaýtdyň. Keyp 0. Öýüňe geldiň. Giýje. Hawa. Öýüňe geldiň. Öýüňde ýatyrsyň. Indi öýeşiklerine geçdiň. Hawa. Öýüňde ýatyrsyň. Öýüňde ýatyrkaňam söýgüliňden jaň gelýär. Näme diýär? Söýgüliň aýtdy. Ejesiniň uklamagyny sebäpli, ýani çykmagy mümkinçiliginiň ýoklugyny saňa düşündirýär. Ýyzyn ýöne, ýani komediýa ýazyp sen konsop ketmeli. Gutormaly. Gülkü bilen gutormaly. We araňyzda sen şondan ilki öýkelemeli, awa ilki gaharlanmaly, öýkelemeli. Iň soňunda da ýene öňküňiz ýalak bolup galmaly. Telefonu al. Arkaýyn al telefonu. Başga näme? Koşuňdan spurt berenmi? Duşu, karaşo gelenok, öýme aram tamam jaň edip ötünç soraýar. Hawa. Sen ilki gaharlanmaly, öýkelemeli. Soňam gülkü bilen tamamlamaly. Başladyň. Tomaş ediň mehribanlar. Allah. Hawa näme? Hawa indi näme bakana tapdym. Borla bolýala ho, mydama şunu Allah sen dinletmeýdi meni. Bollundy men ýüregime düşdi şu zatlar. Ýok. Haklyk bol. Ýok, faqat alta gelmeliýdi sen gelmediň ha. Ýok, ondan öňküdegem şey etdiň ha, bu gedek näme boldy? Galan pulan taýyn. Halatlar. Hemme da taýyn nidime düşünşülen nidime men ejemem uğratjak diýdim, sen hem gelmedin. Onda sen men halaýan nersin? Ýok, bolýa, burmun. Bolýa ha dinlejek burmun sen men dinle sen şu şaka seni şunu hem dinletdiň sen. Ýok, dinle meni. Dinle, ini ýekece ýol galdy. Sene bir aýdym dinlemeli. Sen ýok dur dinle. Aýdym nerden ýadyňa düşýär diýäňler sen dinlemeli. Aýdym aýtsa, gawa. Sene bir aýdym dinlemeli bolýar. Menem bir aýdym. Sene began inni ýollar aýry. Sene şol aýdym dinleýän. Menem ne ýatan ýerimde ýeközüm, senem görüp bilmedim men. Menem Batyr Muhammedowyň küýsep senden atýarsa şol aýdym dinlemeli bolum. Şonu ýal boldy menni. Gaharlanmaly. Ýok, gaharlanmaly. Oýnaýadym şonu komet şunu men aýdyp otyr. Bolly ejeme merti gitsek bolup otyr, uğratjak gelejemi. A bilemok. Bir gedek misin? Ýok, ol duşu öň gelýärken joraň var da, men şonu gördüm, men şonu aýtjak men sezi. Şola men gowlum ýykmaz, meni alta çağırdım, üçeçenni gelip maňa garaşjagyny bilýän men. Öýkeledim. Borlay gat gördüm senden. Ýok, çykyp oturma. Bilýär men häzir bardam çykjakdyň, öňe çykyp oturma biderek. Men gowlum galýan. Yo boranda bolýa Degişe. Oýun etdim ho, näetdiň aýo. Gower ýa-da men sen. Bugün 1 aprel. A senem şey diýip allandың da, dogry dämi? Dogry. 1 aprel hawa. Ay menem duşuwa barmadym, ýöne sen bardyňmy, barmadyňmy şonu bilen diýdim. Rahat çaryň 1 aprelde dogulanyny. Menem şonda oturdymlay. Senem gelmediň dämi? Boldy menem barmadym. Böyle ertir 2 aprel bir verimli allamaly. Ondan duşukdan bir unura da aýarnajam. Baranda bolýa. Menem seni bolýa. Da. Menem sen näme? Söýän diýdim bolýa. Jeýleme. O maňa men sen söýän ne menem. Sen o sen menem sen söýän diýdim. Jeýleme. Sandan ha. Mekanjan sohbat geçdiğimizden gowul arasa howadan demallyk bir hili ruhumyz diýinçally, o lezzet allyk degen ýaz. Şu mümkinçilikler edip arkadamyz döredýär. Arkadamyzyň jany sag bolsun, belent baş aman bolsun. Bir öz muşdoklaň wa o gyska urumly, ýani gülkül değişmeli sahnalaryňyz wa şolary internet platformalaryna galy berse da o sahypalaryňda paýlaşýan. Şolarda ursunda dogry atlak geçäýli. Yani yekelikde şol değişme sahnalaryny çykarmak saňa aňsat düşýär ýa Türkiş. Yani ýanyňda ýollaşyň da. Türkçüler çıkarsam gol bolýar.
Öyle bir kelleden iki kelle ýaşydan. Ol bir ide ýokluya, ya men bir ide ýokluyan zaman iki maslahat taşak, eýdel beýdel tapdyp, ondan galy berse de şu düşürlen ýere gelýän, ol issenlik seňem koda da şu ýene bir zat goşmasa goşulýar. Ondan o iki bolsa gowy bolýar. Ýöne men düşünemok mekan. Aha. Bu maşynyň amma, Hawa. bu işiň amma, gazanjyň am gowy. Eşikleň amma, Hawa. awa. Ýöne näme düşünse aýtjak bolýanym, ýanky sada görünýär çykyşlarda. Sebäbi näme? Ey. Ona menen bilemok ýöne. Ya halk şeýle kabul edýän sizi. Halk Sen şeýle aýtmaly kabul wagtda men aýdyp otyrmyn. Ýok, halk şeýle kabul edýänler meni. O oglan na. O bir hili şäherde de kän bolýan. Döwran muhatfam oglany. Ol şäherde köprak bolan. Ýok, şäherde köprak. Olam ýokara kujagyny okudy, sen hem ýokara kujagyny okudyň. Tapawut näme? Bir Sen alyp baran kansendiň şeýlemi näme? Maňa düşündür. Menge oğlum köplenç değişme hakkında düşürümde. O durmuşumdan alyan. Ha, sada bolup görnesin. Ha da olup görmesin beni. Bir hil özüme yakın şey. Şeýlemi? Ha, sada görmek özüňize ýakyn bolýar. Ýakyn bolýar. Indi ýanky şu gurrundan öňdäki jama geçeli. Yekelikde ýa-da Türkiş bilen. Değişme sahnalary. Sen yekelikdini soňky wagt yekelikde çykaryp uradyň. Hawa. Ondan öň elmada ama Türkiş bilen bile. Hawa. Ýa-ni çykyş edýärdiňiz, o değişme sahnalaryny halk köpçüligine hödürleýärdiňiz. Ine aýtjak bolýanym yekelikde tapawdy nähili, ýagny görüm tapawdy, bilelikde çykaraňyza görüm tapawdy nähili kabul ediş halkyň. Ha. İkisem erwetdäl. Ýöne Türkiş geren däl ýa. yok ona. İkisem kan tapaw diýok ýöne Türkçe çıkarsam hem öz ýüregime inzalya gow bolýar bir hili. Ýamda bir Ýalňyşdan Türkiş bilen bile kimdir adymy aýtýardyň. yo ana tipa şon ýaly. Şeýle. O birda çıkarda da planning ýanlaky men birda çıkardam şoň ýanlaky ýöne iki bolup çıkardam men gow görýän. Düşünükli. Türkiş bilen. Ýöne näme üçin okuyup gepleşigin sen Next Pictures ile ýagallydyň? Next. Öňden ýarem işleşpýär. Hem alyşy operator. Ya biziň elmide ama ähli gepleşiklerimiz şu Next Pictures bilen çürýänmiz. Şun diýdiňmi Yok, ondan ýa? näme? Başga tarapy barmy? Sen düşürelip o läse atyn jaň etdi men toýda diýärdim. Indi toýda hatda da Next ile kän gawatlaşýar. Ondan kadrlar gowy, kaçdy wat gowy, hemme tarapdaýyn aktiw, ýaltanan o gizi üçde de häzir garya oturan olsa gysda gow kadr gödüň ele ideýa da gawat berede jaň edýän ol ýatanan bolsa bolly bardym diýip. Ya olara jaň etseň ödüm aýnadan atdan görýän bolmaly. Hä diýip ondan olan bir ideýa goşmak mümkin. Ya olam ya başga bir neme bilen bagşylarla ýene bir täzelik işlemek mümkin. Umuman aktiwligi, işçiligi. Bu görýän mene oglanlar bana. Şuma gow jeken. Stor. Stormy? Awa. Neme ki? Parlak mebelinki. Şeýle. Al gaýtdyňmy näme etdiňe berdilermi ýa reklam etdilermi? Ya reklam etdiler ok bunu. Soğut, Saňa sowatmy? soğut. Malan Parlak mebeller. bul sebäbi öňem kän alyp da şo öýlenemde öý goşsat kän alyp, ýa-ni gapy ol bul öý goş ýene. O gitmiş. Men ki sen birge de gatnaşaň üçin parlak mebel şunu taň sowat. Maňa mud etdi da soň men şunu öwmen ol ýanna. Şeýle. Häzir men reklam etsem ýa şu faner dat beremem mümkin bilýärmi? Ha, şeýle. Ýöne berkligi berk. O ka gaharny da tarp dedende de döwürjek zat däl. Ayna, sağa eken ýan götürüp gördüm. Znaşt? Awa. Berk kaçdy. Parlak mebel. Elmide ama sizin öýüňize elbetde bir ruhunuz parladar. Elmide ama aşgana, galy berse de yatakkana, aýratyn eşik üçin ýürüýt towar. Aýtjak bolýanmy? İssenlik bir görnüşde sizin hyzmatyňyza parlak mebel mehriban doganlar näşe ýerde nomberden bellär. Arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. Awa şäherde, ýani Mar şäherinde de eltip bermek hyzmatan boldy. Doğru. Urzamam dewlen okdy bunu katok maşyn aşağı noýmaly. Yani aýoluja taklamaly. Parlak mebel köp sağ bolsun aýdýar elbetde şu taýlary gelip şu mümkinçilikleri döretdi. Awa aslında bir tomaşaçylar üçin ýetgeşikli adam däl, ýöne biz üçin şu ulokan bir hyzmat bolup durýar da mekanjan. Köp sağ bolsun aýdýar. Mekanjan bir tomaşaçylar elbetde serede otyr şu wagt, wagtyny aýryp awa sen çykyşlaryny gördiler, sen okuýuň bilen tanıştyrdylar. Özlerini, ýakynlaryny, dostlaryny, ýarlaryny. Indi aýtjak bolýanym tomaşaçylarymyza, galy berse de öz dinleýijileň, öz fanatlaryň bardyr, şu wagt tomaşa edýändirler. Şolary aýtjak sag bolsundan bardyr, üstünlükleň bardyr. Şolar dogrusynda gepleşigimiz dowam edeli. Nesip bolsa bir täzelik bilen. Ya öz täzelik bilen anladyk. Hawa nesip bolsa
Şäherliklerin üstünde işläp börs. Asan galy berse de ýene de işlär, zähmet çeker. Arkadarymyň saýasyndan giýjämiz günlük edip halkyma hyzmat ederiz. Diňe öňe Gündüz näme etjek? Giýjän gündüz dur. ýöne günlük hem ol düşlük bular. Giýjämiz günlük etjäsdiňmi köp kişi giýje ýatdy. Adam biz awa günlük hem işlenýär, giýje de ýatman nesip bolar. Şu halkymyň göwnünden turup bolajak bir değişme sahnalar gödümde tutýar. Onam nesip bolan halk köpçüligine ödürler. Like koýaýyn mekan bek muratda. Bu tesirlerinizi yazın haýyş edýäs mehman dogondur. Bollamaňyzy haýyş edýäs elbetde biz Türkmenistan döwletimizde zähmet çekýän ýagny hereket edýän ähli bir sunat wekilleri biz öz aramyzda däl daşar döwletler bilen bäsleşmegi özümize maksat edinmeli. Elbetde şoň üçin birek-biregimiz gollamaly. Gollaýaňyz köp sag bolsun aýdýas, tomuş edýäňiz mehman watandaşlar. Mekan Bekmuradov elbetde ýanky awa näçe garaşdyk ýa-da şeyler bir degişme wakalar boldy aralygyndan. Tamam. Geçýär. Mekanjan köp sag bolsun aýdýas, şaklygymyzy kabul etdiň elbetde. Senem sag bolsun aýdarsyň häzir ýazyp gutoran. Edilädir. Sen sag bolsun aýtmarsyň ýöne. Aýtjak bolan mekanjan köp sag bolsun aýdýas. İşte durmuşda diňe üstünlükler ýaranyň bolsun. Kardeş hökmünde, gardaş hökmünde ulu hormat doýan, janyň sag bolsun alyp baran işinde beýikden hem ýokardaky üstünlükler saňa arzu edýän. Sağ ol rahatçan. Sana da şu adam ayda en medeniyetin müdahalemle üstünlükleri yar olsun. Toyda idarlaşlar jarın sağ ol. Köp sağ olsun aýdýar. Ayratin Next Pictures studio mehman watandaşlar sizin toy hyzmatlaryňyzy, elbetde mahabat hyzmatlaryňyzy, istenip bir video foto hyzmatlaryňyzy ýokary derejede sizin göwnüňizde jaýlap ýazyp geçýäňine biz güwä geçýäs. Next Pictures köp sağ olsun aýdýas. Şeýler bilen ukyp gepleşiginiň bugünkü sanyny jemleýär. Hoş, sağ olun.